Bir musulman doganymyz bilanespet nebsiniň ugruna biriniň malyny alypdyr. Bir ýyl geçipdir, iki ýyl geçipdir, üç ýyl geçipdir. Şo günüň gyýmatyny tölär, ýa şu gün şoňa bir sygyra berer. Ondan edafa zat däl. Şony o näbilýär, şo sygyr-da şaýat ertir ölsün oň öýünde. Ol guzlamaklygy bir ýagyny zat däl, otada haman palança guzdar diýip bilýäňmi? Ol öz akylyna görä bir zat diýipdir. Haýsy bir adam, haýsy bir adam bir zadyny ogurlan bolsa, soram toba gelipdir dämi? Şoňa berjek bolsa, şoň mana hem dogry özüni bermeli. Sygyr bersin, şo mukdarça, goýun bersin, şo mukdarça. Ýokmy, şo günüň gyýmatyna şu wagt näme, näpom düşýär bilýäňmi? Hamana şo wagt iki million düşjek, indi bäş million, şo mukdar sygyr, bäş million şoňa sygyr alyp bersin. Gyýmaty ruz bilen bir däne ekin bermeli. Berekella. Gyýmaty ruz bilen bir däne ekin bermeli. Boldumy inşallah? Üç däne, üç däne alan bolsa üç däne. Üç däne bersin hawa şeýle. Oň aýtýan gürrüň ol öz ak jan. Mesal indi oň ejazaty ýok, mesal men palança däne bolýardy diýip palança däne alman, hä? Ýok, şerigat boýunça oňa halal däl. Meger inki tarapyň özi palan näde, men seň goýnuň şol aldym, hom ol alan ma alanym şerigada şony diýýär, ýöne öz göwnümden saňa muny berjek diýse, ol aýra gürrüň. Emma ol özüne hak gaýyl bolup palança bermeli, bu dogry däl musulmanlar. Hop, indi mesal, men mesal ozal ir mesal bir işi edipdim, peşiman näçe ýyl bärde. Hawa. Mesal indi ýöne mesal özüm gorkýan barmana, utanýan, şerm edýän. Mesal şoňa barmany, diýmäni şoň haýryna diýip berip bilýänmiş. Eger tarapy tap Eger tarapy tapmasaň, hamana Tehranda bir karhanada işläpdir, bäş ýyl, dört ýyl, soram gönden baranda göçüp gidipdirler. Ýa haýsy bir ýerde biriniň malyny alypdyr, soram tapman diýýär. Tapmadyk bolsa, şerigat boýunça şo bendäň haýryna sadaka bermeli. Bilýäňmi? Şo bendäň haýryna sadaka bermeli. Ha, bir zat tapan bolsaň. Ýa sen ogurlyk ogurlyk sorap durmy ýa sen şu wagtda-da? Ogurlap soň tapman diýýär diýip otyryn. Ogurlyk sorap dursuň. Mysal men bilýän tarapymy. Aha. Ogurlap alypdyr, bilýär kimni. Ha, şeýdem. Indi wede eger bar ahim ogurlapdyr, Hudaý saklasyn, tarapda tanyýar. Eltmäne gorkýar, ýol kän-da. Ýol kän, dost bar, ýar bar. Ondan soramda, bärde bäri başy bir şumara kart bar-da arada. Bir benehwi şoň şumara kartyny alakanam Şo mugdary kesen manasyny gyýmet turuzýan haýçym ýalak, şoň hesabyna inşallah gönderip goýbersin, muşkil halla inşallah taala. Bes hetmen barmaly şoň özi ýa. Barmany berip bol. Bar bolsa özüne berersiň, ýok bolsa waryslaryna berersiň, yzyndaky galanlara berersiň. Bilkul ýok bolsa bilýäňmi? Ogurlapdyr tarap, a sen tarap kimligi belli gidipdir indi. Onda şo bendäň haýryna sadaka bermeli. Eger geljekde tapylansa, şoň eýesi, onda palan näde şeýle-şeýle, men-ä seň özüňe berjekdim. Ýa bir her nähili habar iberýär. Men hem berjekdim, seni tapmadym. Seň haýryňa sadaka berdim diýse. Aý, bolýar onda, Allah kabul etsin diýse, boldy. Bolmasa, o sadaka seň özüňki bolýar, sen o bendäň hakyny ödeme bolýarsyň. Boldumy inşallah taala? Boldy, Bolýar, gözüňe döneýin. Allah ýaranyň bolsun.